Olanın kalonlarından biri. Ulan klasik dip adlandırılan görünüşünde ne 2 fetter Versace nasıl olan kalonlarını olan Versace model olup geliyor. Spiral tipte, prujin tipte gidiyor. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Şu görýän kalonda galypdy. 40-40 ýoýunlukda. Beýikligi 3 metr 70 cm. Gatowadan zat ekranyň garasynda suraty durandyr. Alagan kiretdi. Aşgabat şäherçi vilayatlary dastavka badyr. Profilde nomerler bar. Arkaýy habarlaşyp bilersiňiz. Ulan klasik dip adlandırılan görünüşünde stoykosynyň öwrtekiri geliyor. Aşağı. Şapkasyny aşağı geliyor. Suratda durandy görünüşi. Taýýar görünüşinde suratda akyalak bolýar. Ulan Gatowadan modellerden biri. Ulan klasik gidiyor. Başlıyor ýalak. Spiral tipte, prujin tipte gidiyor. Ulan şapkasyny aşağı. İki görünüş razmerde geliyor. Diameter 30 ve 25 geliyor. Ahafi 12-13 manat. Bu Gatowadan kalonlardan biri. Ulan 2 diametrde geliyor. Biri 35'lik, biri 30'luk. Beýikligi 10 cm, biri-birinin tapagy. Birinin mahasy 10-20 manat, ikincisininki 10 manat. Bilinne 2 fetter Versace nasıl olan kalonlarımız. Diameter 30'luk, beýikligim 3.60. Ne görüşüňiz ýaly? Gatowadan kalonlar. Boyu 3.60 diýsek olar ýalykda, üýtgäk diýär özüňde bar. Bahasy 13 000 manat. Bu kalonlarymyzdan Versace model bolup gelýär. 35 diametri 3 metr 70 cm. 30'luk diametri 3 metr 60 cm. 30'luk diametrinin bahasy 10 000 manat. 35 diametrinin bahasy 12 000 manat. Ben Gatowadan kalonlarymyzdan biri. Kemalman Efendi. Ulan benim boğdan oynanan boğuyan Versace modelinin biri. Bular 2 diametrde geliyor. 30'luk, 35. 30'luğun bahasy 12 000 manat. 35 diametrinin bahasy 13 000 manat. Beýikligi 3.65 geliyor. Kemalman Efendi. Arkaýy habarlaşyň profili nomerlerinden badyr.